Assalamu alaykum dinleyijiler. Assalamu alaykum Saparaga. Kemine hemmeňiz hoş gördük. Salam Batır gowmuşsun. Kemine salam gowmuşsun inem. Salam aziz vatandaşlar hemmeňize. Bugünkü pikir alşak temamyny dinleyijilerimize tanıştyrayyn. Halk hereketiniň möhüm ädimleri. Ne bilişime diýaly, halkymyzyň belli bir bölegi ukuda, belli bir bölegi oýun metawyna, ýani oýunuşda belli bir bölegi eýem herekete geçdi. Ahlimiz begendirýän zat oýunuş we herekete geçiş prosesi gün-günden çatlanýar. Ne sanymyz köpelip barýar-da. Ony habar tekrar şu Stokholmda halym rada öz maşgalaty bilen bildiren protest şäherlerinden soň Demirgazy Kiprda, İstanbulda, New Yorkda, Washingtonda, İsrail'de, Russiýada, Kanada'da köpçülüklerin protestler, marşlar izlerli geçip başladı. Noňdaşyndan bir adamlyk piketlerimde sosial mediada, YouTube kanalymyzda görýäs. Bir adamlyk piketler ýa-da diktator rejime garşy bildirilýän nägiliklerim gününden artýar diýip aýdyp biler. Ýene de bir bellemeli zat. Şu çäreleriň gurulmaçylygy başda bilen deňeşdirilenine has hem kämilleşýär. Bu çäreler hereketler ahlimiz begendirýär. Ýöne şu taýda indi bugünkü pikir alşak temamyz oýunuş döwrüni şu gurulýan çäreler bilen bir hatarda paralel edilmeli işler. Bu edilýän işler barady. Saparaga öz garaýşyňyzdan aýtsaňyz baş üstüne. Edilýän işler gowy deme Batır men uly baha berýän. Ýöne hemmetini aýdyp oturmaýyn, hemmetini neme aýtjak zadyny siz aýdyn. Ben dilimden dällen sizin diliňizden eşdeýin. Edilmeli işler hakkında Saparaga. Şu hareketler bilen paralel edilmeli işler hakkında. Edilmeli iş adamlar edilmeli iş döwlet kurmaly. Bu paralel döwletler şu gelecek döwletiň ýerine hakyky döwlet kurmaly. İşläp duran o hemme kişiň wezipesi, maksatnamasy belli. Onun gerek bolsa halka düşündirmelerini halka düşündürürler. Ne iş siz ýa-ki deme başlangıç etapynyň adyny biz düşünýäs. Bu kän iş, bu ekranyň arkasynda edilýän iş. Şu wagt şoň temelini, ýa-ki fundamentini güýçli diýsen boljak. Men demem boýunça taşyndan tiýin edişim göre ýöne tek gatylmaly adamlar, gatylmaly ýigitler, gyýdylar kän olaň hemmeti bilen siz egzamin alýanyňyzy, gürleşýäniňizi, ýazyşýanyňyzy taşyňyzdan tiýin lap eşdiýäs. Ýa-ki şu ullokan urşuň ýeňişiň taýinligi oň bir antat därligini bizim ýerleşlerimizden düşünýän bolmaga çemeli düşünýändirim. O her ýerden dil kömegini, el kömegini, maddi kömegini, moral kömegini berip durlar. Bunu ne bizim maksadymda aýdyp bereýin, kulak näme üçin şu zatlar edilýänini. Nikansyz bu rejimi değiştirmek için ýerden hawos ýaşaňa meňdes ýerbet aýlgan çadysalar bolmadygy üçin biz şu çäreleň hemmejesiniň öňüni almaly. Öňüni almak üçin şu taýykbarlaryna ýem taýin hökümet bolmaly. Bu hökümet näme gurulur, taýin bolar. Türkmeniň bir keçe diýip bir oýuny bardyr. Bilýän bolsaňyz onun yani karşı tarafta onun yaş adam olsa keçe bukulyandır. Keçe diye açarım olup bilir. Yine burada adam olup bilir. Böyle taraf şunu kimde bukulan olsa damarının urşuna çenli dinlep, tinlap arkasına kalkıp bir keçenini iliyor da. Ne biz şu tapkıra yetirmeli. Hükümetin tayin olanına keçeni ver diyer. Vermede de näme boljagyny ondan özleri düşündüler. Onu häzirki wagtda alınıp barýan işler barada kemine siz aýdaýyn. Sapara anyň aýdyşy ýaly keçe gürrüňinden
Biz şol keçäni bermek üçin elimizden geleni edýäris. Onda söz yok. Ýöne nä derejede edýäris? Onu men azrak gürrüň bereýin. Indi bizim bu taýdaky esasy maksadymız Saparanyň aýdyşýaly durmak. Az öňkü döwleti täze döwlet bilen ýerine üýtgetmek. Bunun üçin biz birinji halky bir ara toplamaly. Halk bir wagtlaýyn pikirlenip bilmeli we şoňa görä adam bir wagtlaýyn talaplary bolmaly. Biz şol bir wagtlaýyn pikirlenmägini talap etmägini döretmek üçin şu wagt elektronik şekilde dernek ýa-da raýdaşlyk kömekleşmesi diýip bilýän men bunu türkmençe. Şol guramany döretmek. Şol gurama resmi ýagdaýda açyldy ve onun web sahypada internet üstünde platformasy döredilipdir. Az kaldı. Ve bu platforma arkalı bütün dünyadaki Türkmenistanlı hemmesini toplap kısa vaktin içinde ve efektif hizmet vermek hemmesine ve hizmet derecesini östürmektir bizim maksadımız. Bu näme derde yarar deyip sorasanız döwlet kurmak hakkında. Bizim şu wagtçaly bir döwlet sistemasında hizmet görmedik ve hiç fiil tecrübemiz bolmady. Biz şol tecrübeni şu wagtdan berip halkı taýarlamak maksadımız. Yani şu wagt döwletiň yeri boşalan ýagdaýynda, öňkü köne döwletiň yeri, onun yerine gelecek bir täze döwlet barmy? Sonra onun jogaby bu. Biz şoňa taýarlyk görýäris. Taýarlyklar şu wagt nähil derejede anlyk barly? Taýarlyklar soňky stadiýasyna ýakynlaşdy. Ve üns beren bolsaňyz biz ara kesme berdik. Şol wagtda şol depkinleşdirmek üçin işlerimize. Bunun daşında bu häzirki elektronik dernek arkaly elektronik döwlete taýarlamak maksatnamamyzam bar. Iň esasy bizim gelip barjak yerimiz bu bolmaly. Biz elektronik döwlet sistemasynyň peýdalaryny öňkü çykyşlarymyzda dam aýdypdyk. Ýöne ýeneden bir üstünden gysgaça geçeýin. Bu taýda watandaşyň doğrudan döwlete täsirini ýetmegi ve hökümetiň açıçanlyk şekilde işlemegidir. Transparent bolýar, prozraçny bolýar, şeffaf bolýar. Şoldur. Yani bunun aňyrysynda başga zat bar bolsa ona ederiz. Onun üstünde. Ýöne şu wagt iň üst ve iň edilip bilinjek dünýäde döwrebap sistemi bul. Häzirki döwrüň talabyna laýyk geler ýalyk. Elbette. Elbette. Häzirki döwrüň talabyna laýyk gelmek üçin esas maksat. Yani biz bunu görüp duruz ve ýaşlarym görýär bunu, başgalarym görýär. Indi şunu halka doğru bir şekilde getirip bilmek ve düşündürüp bilmek bizim maksadımız bu taýda ýene. Şu taýda elektron dernek, ýa-ni kurulan dernegiň hyzmatlary elektron şekilde bolmalydygyny, şu hyzmatlar hakynda aýdalyň, azyk kömegi, gonamçylyk hyzmatlary, talyplara maddi kömek bermek, gysgaly medisina gollagy, hukuk konsultasiýalary we şular ýaly şoňa meňdeş hyzmatlary berjek şu dernek. Şu hyzmatlaryň nähil işlejek şekilini hakynda da aýdyp berdiň. Bu hyzmatlar ýene de bulara tawşyrmak usulda şu web sahypa girýäňiz, o taýda maglumatlary girmeli. O maglumatlary bilen tawşyryp şu haýsy pudakdan talabyňyz bar bolsa şu taýda ýazylan. Şoňa görä ýazýaňyz. O taýdan dogrudan ol wezipeli bolan vatandaşımıza gelýär. O taýdan proseduraň içine goşýar. Şonuň netijesinde size gelip ýetjekdir bu hyzmatyň täsiri. Şu şekilde işlemeli planımızda ve bu bütün dünyada geçecek bu.
Türkiye'de de açılacak bunun bir filialı. Amerika'da da açılacak. Ve başka yerlerde talaba göre şol bursanda. Inni Telegram kanalyny bilýänsiňiz hemmemiz bildiriş ılan verdik. Şu täze döredilcek hökümetiň şahsy düzümini ýa-da goşup isleg bildirýän ýaşlara soralar anketa görnüşinde uğradırly we şolardan jogaplar gelýär şu wagtda. Şol hakynda da aýdyp berseňiz. 187 adamdan geldi. Yanlış yadımda bolmasa. 187 adamdan 23 adam saylandı şu tayda. 23 adama täzeden talap iyi verildi diýin. Şu dowam etmek isleýäňizmi şu ýagdaýda? İkinci şu tayda şertler var. Gelen adamlar bilýändir. Eğer koşulan adamlar mailin spam kısmını barlap görsün. Käbir ýagdaýlarda şu spama gelýändir. Şu taýda eğer gelen olsa şu taýa gelýär insan kunakydy. Onam hökmen suratda şu taýda aýdyp geçeýin. Bunun daşında bu Telegram toporlary bu taýda durmadı, dowam edip dur. Yani bu önkü saylama diýin buna. Önkü saylamaty bu. Ve şu taýdan eýýäm bir-birden geçilip başladı. Şu saylanan adamlar bilen havarlaşma, gürleşme, sohbetleşme. Buyurun Sapar ağa. Yelekten geçmek ya da şeyle dem. Yani birinci tur ikinci. Doğru. Başarnyna ukuybyna göre yerli yerine koymak diýelim elekten geçmekde. Doğru. Indi şu taýda şol işler bilen bir katarda halkymyzyň syýasy talaby ýani manifest hakynda Sapar ağa siz aýdyp beräýin. Nähili dogry derejede syýasy talap bolmaly halkymyzda? Siyasi talap esasy neme yani hukukun üstünlüğünü berca etmek. Siyasi talapın esasy nemesi o siyasi reformany geçirmek. Büyüklü siyasi reforma. O yani şu wagtky hökümet öz yani etmeli borçlarından taşlaşdy. Yüzönür diýseňem bolýar. O şoňa üçin oňa impeachment elan edýär. O şo impeachmentden inni biraz giýjikdirýär, onu bilerek giýjikdirýär. Tebebi bu arasyny böljek bolanlar, demetjek bolanlar bar. Soňam halkyň aň düşünjesi biraz bu zatlara düşünür ýalak, onuň oýanmadyklar oýanar ýalak. Biraz wagt gerek diýip düşündük de. Şoň üçin giýjikdirmesini biz dogry hatapladyk. Şeýlerek düşünýänler. Manifestde men bunu hemmejetini şu wagt aglap durmaýyn, manifestiňizi siz özüňiz taýinlap, özüňiz elan etmeli bolsaňyz. Onu maňa elan etdirjek bolup ýörmäň. Biliyorlar. Sizin işleýiş nemäňize käte bir göz gezdirip bilýärse, o manifestanam özüňiz çeýnäp özüňiz çykarmaly. O sözleriniň nähilek bolmalygyny, mazmunyň nähilek bolmalygyny biz onu aşyndan size bunu ýyňla bolupdyr ýa bärdi kändir neme däl, üstünde işlemeli diýip biler. Bu zatlar hem vejesi siz ýaşlar üçin, täze döwleti gurjak adamlar üçin gerek onu halka ýetirmek üçin halkyň näme talapy bar, onu ne çekeleşeliň, gurleşeliň. Men düşünjem şeýlerek batyr. Doğru. Ni kemine şu taýda sizden sorajak bolýan şu web sahypada ýa-da elektron derneň üstünden beriljek hyzmatlar üçin ilk bilen maddi bolýar gerek-de şu barada açyklap berseňiz. Ol özünden bolýan zatlarla bolýan hyzmat berjek diýen berip bolanok, oňa ilgi bolýar gerek. Doğru. Maddi hyzmatlar nädip alınmaly? Birinciden kömekler hemme kime edilen ok. Mesela
kıyın ýagdaýa düşenlere kömek nädip berilmeli şu? Kıyın ýagdaýa düşenler üçin aýratyn bir fond şekilinde bir kısım döredilýär ve şu kısma pulu bolanlar, ýagdaýy yetenler, kömek etmek isleyen adamlar şu taýa göwnünden çıkaranyny oklaýarlar. Şu taýda toplanýar ve şu taýdan eýelerine gidýär. Yani goldawa ihtiyacı olan adamlara gidýär. Şol şekilde bu birinci kısım. Onun daşında şu işläp duran toporlar var. O toporlaryň sponsorlugy, goldawy gerek maddi taýdan. Onu o toporlary maddi taýdan goldaw berýänler bar. Berip duranlar bar. Ýöne toporlaryň sany her geçen gün artjak ve täze toporlaryň eýem programmalary düzüldi. Nirede boljak bular, nädip işlejek, näçe adam bolup işlejek ve olar üçin hem maddi taýdan goldawlar gerekdir ve şol goldawlara ýene-de şu sahypanyň üstü bilen almagy planlaýarys biz. Şol dernek, elektronik dernek web sahypa platformasyndan. Şu wagtlykça şunuň ýalyk planymyz bar. Ýöne ýakynlaşdykça plan ütkediler ýa-da hasam gowy edip çıkarlar. Yiğitler, keçäni berdiğime üçün sizin urjak döwletiniz o döwletden yüz etse gowy bolmaly. Öýleri höwet edip açaryt edeberer ýala etmeliler. Dep düşünmek orada sizin başarjanyňyza, o sizin okuýplygyňyza bagly. O yani aktivliğinde vardı. Ne? Onda şu taýda dernek hakkında şeyler bir jemläp bolýar da şu dernek gurulmanyň manysy, elektron döwlet gurulmanyň manysy halkymyzy täze guruljak we işleýiş sistemasy ýa-da metody elektron döwlet metodunda işlejek döwletiň berjek hyzmatlarynyň peýdalanmagy taýýarlyk diýip aýdyp bilýär. Elbette, elbette. Hem de bu şol wagtda bu elektron sistema geçmek aslında da bu häzirki zaman bu dünýäniň döwrüň talaby diýip aýdyp bilýär. Sebäbi onu geçmen şu wagt mümkin näle bize Türkmenistanda şu wagt görüp oturýar. Belli bir pudoklar geçirýärler. Sebäbi olam döwrüň talaby onu geçmedi işlemek mümkin näle. Iqtisadiyy sanyny iqtisadiyy geçirmek diýip ýa senagat sanyny senagata geçirmek diýip şu wagt tapkyrlaýyn şolar ýalyk metodda alyp barjak bolýarlar da. Ýöne nebe batar ýanky bular alyp barjak bolýarlar. Onu etjek bolanoklar da alyp barjak bolýarlar. Nebesini ýanky propagandasyny diýerler. Birinciden Türkmenistanyň içini internet bilen üpçün edilmese bu zatları işleyenlerler. O adamlar YouTube'a ya internete girip bilen o emberde. Onun olur diye hemen gururun ne diyorlar. Yani çağanla ağlanıyalak bulun. Hep bedadi bütün yalanı yoğurulan neme de. Sen elektron devlet etcek olayan olsan Türkmenistan'ın ehli yeri internet bilen üpçün olmalı. Yoğurdan te kalayma oraçen. Hemme yeri. Olmasa şu internetin yok yeri o hizmeti alma da. Yani onu olsa bu at yararlı, atlı, nemeli uğratmıyorlar. Kim girdi deyip telefonlarını seyretmiyorlar. İnternette kim giriptir deyip. Ondan bu döwre nädip döwre bap bolup bilsinler. Bular 19-njy asyrdan aňryk ýyla barýarlar. Ol informasiýasy döwlet däldir. Ol içerik barmaz eden adam bolmaz. Ol ýa prezidentiň öňüne 10 näşdanak telewizor goýup elektron döwlet diýip goýurlar. Utananoklar. Kemine? Şu taýda ýa manifesta barada bir gaçan bir zat var. Men şonu täzeden manifesta gaýdyp geljek bolýan.
Bu taýda manifesto näme üçin gerek bize? Yani şu wagt gördük, aslında halk dogurlap aýtmasadan manifestany talap edýär. Edilen mitinglerde şu kemçilikler var. Talabı doğru edip bilen oklar. Ýöne aslında şolaryň isleýän zady belli, täze, hemmekime erkin, asudalykly bir döwlet. Ýöne şonu nähili istlejeklerini bilen oklar ve şol manifestasyna, şol maksadyny nädip gitjeklerini bilen oklar. Manifesto aslında şonun için gerek. Manifestoda doğru bir şekilde maksada göre talap etmektir. Şonun için maksadını doğru belli etmeli maksada. Manifesto maksatnama Şonu aydıp geçecektim. Deme, tercümeti Türkmençe. Aslında bizim ýagdaýymyzda maksatnama bolýar şol. Edilişler ine şular ýaly soraw jogap şekline häzirki wagtda halk hereketine ädil dürli ädimler hakynda habar vermek, maglumat vermek maksady bilen şu tökötdeşligi taýýarladyk. Akliňe alınıp barýan işlere aktiv gatnaşmaňy bir ýene bir gerek çagyrýas. Telegram kanallaryndan anketalar ýalyp uradym. Esasanam ýaşlanmady. Telegram kanallarynyň üstü bilen berilen çağırışlara, elan edilen çağırışlara gatnaşmaga çagyrýan. Tökötdeşligim şu taýda jemläýin. Taparaga sag bolaşaýyn. Ya sag bolun, iýleşler sag bolun, taglykda görüşeli. Oglanlar sag bolun. Sağ olun Sapara, sağ olun aziz ildeşler. Taglykda görüşelim.